11 fevralda adatdan daşary ýagdaýda geçirilen bir kanun halk maslahatynda Gurbanuly Berdimuhammedow özüniň prezidentlik wezipesinden daşlaşyp ornuny ýaşlara berjekdigini we ýaşlar diýenem öz ogly Serdar Berdimuhammedow göz öňünde tutup dalaşýar saýlanýandygyny halk köpçüliginiň öňünde ýene-de bir gezek ýalan aýtdy. Bu bir kanun maslahatdaky alynan kararlara halk köpçüliginiň köp bölegi şol sanda ýurdun içindäki we ýurdun daşyndaky watandaşlar özleriniň narazyçylyklaryny bildirip Milli Halas etiş komitetine ýüz tutdular. Türkmenistan Berdimuhammedowlara galmady. Olar ýurdy patyşalyk hökmüne görjek bolýarlar. Gurbanuly Berdimuhammedow öz ornuny ogly Serdara geçirmek isleýär. Biz gönden-göni bu bir kanun saýlawlarynyň geçirilmegine garşylygymyzy bildirýäris. Berdimuhammedow Türkmenistanyň konstitusiýasyny we kanunyny bozup halka bähbitsiz etjek bolýan işine biz asla ýol bermeris. Şu hereketleri bilen Berdimuhammedow hakykatdan hem özüniň jenaýatkardygyny suwd etýär diýip türkmen watandaşlary özleriniň garşylygyny bildirdiler.